2024-nji ýylda Fransiyada geçiriljek Tomsk Olimpiya we Tomsk Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyndy toparlaryny taýýarlamak baradaky prezidentiň buýrugundan soň Türkmenistanda saýlama ýarışlaryna sportçylary hatap almak işi başlandy. Habarçylaryň söýlerine görä, ozal birnäçe sebäbe görä sport ýarışlaryna gatnaşmagy ruhsat berilmedik türgönleri hem şu günleri hatap alýarlar. Balkan welaýatynyň sport we beden terbiýe komitetleri saýlama ýarışlary üçin sportçylary şol sany odal ruhsat berilmedik türgönleri hasap alyp başlady. Olaryň arasynda Azerbaýjan, Ermeni, Rus we Kazak ýaly etnik azlyklaryň wekilleri bolan sportsmenlere öň ruhsat berilmedi. Şeýle-de garandaşlary türmede oturup çykanlyk üçin 3 arka barlygyndan geçip bilmedikleri de ruhsat berilmänni. Olaryň sebitiň çempionu bolsa-da tapawdy ýokdy. Diýip Balkan vilayetinde yerli sportsmenler we resmiler bilen söhbetdeş bolan habarçymyz 3 aprelde gurrun berdi. Martyň aýagynda Döwlet Beden Terbiýe we Sport Komitetine Parisde geçiriljek Olimpiya oýunlaryna ylmy taýdan esaslandyrylan taýýarlygy üpçün etmek tapşyryldy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, şu ýylyň Tomsunda Parisde geçiriljek Tomsk Olimpiya we Tomsk Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyndy toparlaryna ylmy taýdan taýýarlyk görmek üçin Döwlet Beden Terbiýe we Sport Komitetine ministrlikler hem edaralar bilen bilelikde degişli programmany we çäreleriň planyny işläp düzmek tapşyrylypdyr. Azatlyk bilen adynyň agdalmalygy şertinde gürleşen Balkanly söhbetdeşleriniň biriniň söýlerine görä, ozal halkara çärelerine gatnaşmagy ruhsat berilmedik türgönleriň arasynda ýurda iň ýokary sport bayraklaryny gazanmagy ukepli zehinli ýaşlar az däl. Birnäçe sport tälimçiler welaýat ýarışlaryna üstün çykan sportsmenleriň döwletiň milletçilik siýasaty ýa-da üç arka siýasat sebäpli ösmäge mümkinçilik berilmänligine gaty gynanýanyny ýetişdiren türgönleriň arasyndan Türkmenistanyň we dünýä çempionlarynyň çykçygyny ynanýanyny aýdypdy. Diýip göreş boýunça sportsmen aýtdy Azatlyň habarçylarynyň söýlerine görä. Balkan vilayetinde garandaşlarynyň ygtybarlygyny barlayan üç arka düzgünü sebäpli karyerasyny bes etmäge mejbur bolan tälimçiler az däl. Ýurtda döwlet edaralarynyň işgärleri babatynda ýöredilýän üç arka düzgününe laýyklykda işgärler üç nesilinde garandaşlarynyň arasynda hiç kime iş getirmänligini subut etmeli. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan sportsmenler bu çäklendirmeleriň sportsmenleri hem umuman türkmen sportuny ösüşden mahrum etdi diýip hatap edýärler. Gararsyzlygyň 30 ýylynda türkmen sportsmenleri Olimpiya oýunlarynda ýekije gezek bayrag aldy. Agyr atletikaçy Polina Guriyeva Türkmenistanyň gararsyzlyk taryhynda ilkinji Olimpiya medalyny aldy. Guriyeva 2021-nji ýylyň 27-nji iýunynda Tokioda geçirilen Olimpiya oýunlarynda 59 kilogramy çenli toporda kümüş medal gazandy.